Polisiýanyň ykdysat jinaýatlara garşy göreş bölümi we kesellerin ýaýramagynyň öňüne almak bilen meşgullanýan topar däne etrawynyň galkynç şäherçesinde 10 tonna tohumluk çigidi we 1 tonna arastalanmadyk. Yarım taýýar ýagdaýdaky ösümlük ýagyny çigidi gysyp ýag çykarýan enjamy ele saldy diýip adatlygyň lewatda habarçysy habar berýär. Onuň sözlerine görä bu hili ogurluk hadiselary Farapda hem giňeýran. Ekis üçin niýetlenen tohumluk çigitler o resmiler tarapyndan artdyryp ýalmak ýa-da ekilmeli ýerlere gerek möçöründen az tohum sepmek arkaly şahsy peýda bermek üçin aşaklykdan hususy adamlara satylýar. Emma döwlet eýçiliginiň häkimetli wagtda bu hili habarlar berilmän prezidentiň wagtal geçirýän paş ediş çärelerine çenli jemgyýetçilikden ýaşyrynlykda ýa-da resmilerin öz arasynda saklanýar. Şol wagtda TDK-nyň 14-nji maýda habaryna görä, Gurbanuly Berdimuhammedow vice-premier Esenmurat Uralgelliýewiň hasabatyny dinläp anyklaşdyrmazdan owa senagat puwdugynyň dolandyryş ulgamyny mundan beýlekde kämilleşdirmegi tapşyrdy. Şeýle-de nesir prezidentiň kärinneçileriň we ekrançylaryň zähmetini höwetlendirýän netijeli mali ykdysady guralary ornaşdyrmak goýunça bir näçe tapşyryk berenligini aýdýar. Ýöne bu meseleniň içine girmeýär. Şu aralykda tewitlerden gelýän maglumatlar ýurdun ýene-de bir agyr ýyl bilen ýüzbeýüz bolýanlygyny tasdikleýär. Bu ýylyň hatyryndan umyt ýok. Buğday olmasa halk näme eder diýip adatlygyň habarçysy bilen gurlaşan Lewaply Daýhan aladasyny daşyna çykardy. Anonimlik şertinde uğurlaşan kärinneçileriň bir näçesiniň biri-birinden habarsyz ýagdaýdaky çaklamasyna görä şu ýyl Lewapda buğday öndürmek baradaky döwlet tapşyrygy gowy bolanyny 15% çemeti ýerine ýetirilýär. Balkan tewtinde bolsa döwlet tapşyrygy 5% ýerine ýetirilse hem zor boldugy. Suw ýetmedik buğdaýlaryň boýy bir garş. Baş görkezip suwsuz saralyp otyrlar. Hökümet başlygyna aýdýan nälerlerde her ýyl hatylyň ýetkisiz daşalmak hakynda gurrun edýär diýip adatlygyň söhbetde saýtdy. Adatlyk radiýasy ýurtdaky suw ýetmezçiligi, öňkü ýyllardan gelýän dolandyryş problemalary we owhuzulugyny giňeýran korrupsiýa, şol sanyny suw nasowatlarynyň ogurlanşy barada ýyl başyndan anyk maglumatlar berdi. Bu habarlar häzir boýalyp bilmän suwsuz saralyp oturan buğday meýdanlary, gowaça çigidi bilen bagly korrupsiýa faktlary arkaly hem tasdik bolýar. Dänu Farap etraplarynda 2-3 niýetlenen tohumluk gowaça çigidini ogurlap, hojalyk şertlerini ulanylýan enjamlar arkaly ýasama ýa öndürýän adamlaryň köpelmegi ýurtda öňden gelýän problemalaryň dine bir netijesi. Bu hili ýagdaýlar tewitleriň ählisinde bar diýip ýerli synçylar aýdýar. Ýagdaý gowy bilýän adamlaryň tasdiklamagyna görä owhuzulugynak ogurluklar owalardaky, etraplardaky jogapkar resmiler bilen alalaşyp, esasan olaryň ak pata bermegini amala aşyrlýar. Sowet döwründe ýazylan türkmen romanlarynyň käbirini 1941-45-nji ýyllaryň uruşy döwründe tohumluk buğday ogurlap, çağalaryny ýitiren ýa-da satan resmiler barada gurrun berilýärdi. Bugün kugünni goşadyrnak için näki ýagda gotlarynyň döremeginiň sebäbi hem ýurtdaky agyr ýagdaý, agyk gytçylygy bilen bagly hasaplanýar. Odalky suw inженери Nur Muhammed Hanawyň radio bilen telefon söhbetdeşligini aýtmagyna görä, bu agyr ýagdaýyň düýbünde ýatan hakykatyň gizlenmegi owhuzulugynaky ýalňyşlygy hasy çuňlaşdyrýar. Türkmen hökümetini jogapkar wezipelerde işlen öňkü resmilerin köpüsiniň şol sanyny ykdysatçy Hudaýberdi Orazowyň tasdiklamagyna görä Türkmenistan Sowetlerin planly hojalyk dolandyryşyny saklap galyp önüm önürjek adamlar üçin ähli şertiň döredilenligini gaýtalýar. Emma hakyky ýagdaý önüm önürjekler üçin näle korrupsiýa üçin şert döredilenligini gorkarýar.